Selam mehriban vatandaşlar. Dünkü Halkın Sesi 100. videoda şu video öňünden bolmaly, ýani oje 3-nji gezek men şu videony düşürýän. Menden WhatsApp'tan giden okal Muradaga bilen näme üçin ýoksa uzak video boly, şoň üçin mi giden ok. Täzeden gysgaçarak düşündireýin diýen bir zady. Bizim halkymyzyň hemmesi bir kişiň günahkarlygy. Ählijämizden şu. Kimden sorasan gurban uly, haram ulyny günahkarlygy. Ýöne birazajyk gelin pikir edelim. Näme üçin 4 milyon 6 milyon halk var diýerler-de bizim döwletimizde. 6 milyon halkyň başyna gelýän ähli erwetlikleri näme üçin ýekejek şu günahkar? Näme üçin diňe gurban uly günahkar? Gelin şonu çözelim. Bizim döwletimiz diýeligine kartan men şunu şeýle düşündireýin diýdim. Eşek araba müşin diýelim. Eşek araba minip göreniňiz bardyr elbetde owada ýaşanlaryňyz. Bizim başymyza geçip bizi sürmeli, bizi äkitmeli adam eşek bolup çykdy. Yani bize göz kulak bolmaly, bizi bir gowdurmuşa, ösen bir durmuşa äkitmeli adam bir eşek bolup çykdy. Bizim ýalňyşymyz näme? Bar bula bir eşek eken. Bu at bolsa at çapar gider, biz derrewçuk äkiter bizi bir gow bir gelejege, ösen bir durmuşa äkiderdi. Ýöne bu bir eşek bolup çykdy. Şu eşek bolsa bizi gowdurmuşa äkitip bilýärdi aslında. Ýöne näme üçin äkitmedi? Biz şuna şu ýerden eýer bilen şunu arabamyzy baglamalyk, şu eşege eýere arabany baglamaly, agzyndan hem jylaw geçirmeli. Bizi ösen durmuşa äkitip, biz ösen tarapa çekmelik. Biz isleýän durmuşymyza tarap çekmelik. Bu eşegem bize haýsy tarapa çeksek, biz şo tarapa äkitmeli. Ýöne biz başdan onu etmedik doganlar. Bizim ýalňyşymyz başda tirýek gereýin bädöwür ogrluk zat kän bolýar-da. Ýöne Hudaýa şükür ogrluk bolsa-da bizim günümüz katty gowdy. O wagtlar uny, ýagy, şekeri oçura durup alamyzok. Pul gazanyp gelýän arkaýyn baryp alyp gaýdyp bolýardy magazinlardan. Ýöne on ýalyk döwürü. Käbir kişiler diýär halk açlykdan duranok diýär. Halk açlykdan magazinlarda oçura duranok diýär. Olar alyp uny ýagy satýar diýerler. İşgarlan gurrun şu un ýagy satýar, olar açlykdan duranok diýär. Şu işgarlara men diýesim gelýär-de, halk açlykdan durmaýan bolsa, aýdalyň, un ýagy kän bolsa, diňe un bilen ýagyp oňp bolýarmy? Diňe un bilen ýagyp oňp bolanok, dogry-da. Öýe gerek makaron, gerek kartoşka, gerek sowan, gerek azyny et gerek, aýda hiç kim iýmedim diýende 10 kilo et, bir kiçirak maşgala 10 kilo et gerek. Başga uşak zatlar gerek. Azyndan men iň prostoýja zatlaryny aýtýan. O çagalaryndan bir hepdede 1 kilojik alma ýitirip bilmeýän maşgalalar we şonu gözegine tutun. Aýlap etip bilmeýän maşgalalar we olaram una ýagy oçura durup, meselem işgärler mol işleýänler ýa bazarda zatda sowda etýänler gelip bir salkyn ýa-da halla magaziniň işigine garaşyp durup bilmezler. Olara alyp üstünden 1 mant 50 teňe 2 mant görüp satýandyrlar, oňa men garşyda satýandyrlar. Derine sowan kartoşka joňalýandyrlar. Şolar 4 gün oçura durup 4 aklaşka ýa satanlarna 8 manat dolýar. Şoňa düşünmeýän işgärler we şoňa düşünmeýän döwlet işgärleri we düşünselerem bilgeçleýin diýerler. Çünki olaram öz çöreginden galmajak bolýarlar. Olara da men düşünýän. Ýöne biz şu eşek haram ulyny sırtyndan baglamalyk, şoňa ýük bolmalyk. Biz bunu etmedik-de näme etdik? Biz şoňa öz garnyny doýursun, öz garnyny doýurup geler diýdik. Bu öz garnyny doýurdy, iýdi, içdi, sıçdy, bagyryp ýör, bu bagyryp, gägirip ýör, bu gezen ýerine gezip ýör. Garny doýdumy ýarylmana gezek gelýär. Ýöne bu garnynyň doýýany bilenok özü. Bu
ölüme yakynladyn, bu öläýmel bolup durun. Haçanasa ýöne bu ölen bilenem biziň döwletimiz düzelmeýär. Men size aýdan, döwletimiz hem düzelmeýär, siýasatymyz hem düzelmeýär. Çünki bu ölse de ýene muň ýerine ýene mundan beterrägi geçer, geçip biler ýani. Eger biz şu wagtdan özümizi gowdurmuşa, öz hak hukumymyz talap edip bilmän öwrenmesek, gowdurmuşa özümiz ymtylyrmasak, biziň günümiz şu wagtdanam gaty kyn bolar. Sebäbi biz şunu jylaw bilen çekmedikçe, muňa eýer bilen özümiz baglamadykça bu diňe özüni bilýär, diňe özüni. Şuň garnynyň biz doýurmaly aslynda muň garnyny. Ýöne şu wagt halk bu haçan biz doýurar diýe. Bu eşek öz alatasyny edip bördiňe. Öz otlap sulap bör. Yegenlerem tans edip bör. Halkam elini golunu sallaýa. Gidip bilýänem öýün satýa, maşyny satýa, satyp bilýän zadyny satýa-da türk'e gaçýa. Türk'e gaçmak bolarmy? Gaçmak bolarmy watandaşlar? Biz hem gaçdyk ýöne inni düşünýäs. Inni düşünýäs ýöne giç, ýani giç bolly, birazajyk giç bolly. Gaçmaly lekin ýurdun içinden birazajyk şu zatlary aýdyşdyryp öz dogan garyndaşlarymyz, tire taýpamyz, öz gowanýan ynanýan adamlarymyz bilen paýlaşyp şu zatlary etjek adamlar ýere etjek adamlar ba, o taýdanam kömek etjekler ba. Ýöne şolara ulaşmak gerek. Internet we şeýle gowy işlänok, arkaýyn gürleşip bolanok. Biz nädip gün görmeli, nädip gün görmeli. Biziň çağlarymyzda hiççili oku, bilim, terbiýe diýilýän zat berilenok. Enatalary çağlarına terbiýe bermesin diýip olary oçura düzürýärler. Magazynyň işini olaram 2 manat bolsun, 5 manat bolsun arzan zat aljaklar diýip olaram durýar. Hakykatdanam durýarlar. Çünki mätäç bolmasa durmazlar. Indi şolar olar bir topar heleýlen, bir topar erkekler arasynda ölüşük bolup durýarlar, ýa gıýbat edişip durýarlar. Bulan hiç zada el degmesin diýip spesialna edilýän zat, ýörüte edilýän zat şu zatlar. Biz näme üçin şunu akyl ýetiremdik? Durmaň. Suw bilen çöregip oňaýsyz un puluňyz badyr iňazyny ýöne halk bolup göreşeliň. Eger inni şu ezek biz göreşmesek, onda ýzyňyzdaky adamlara gaterwet ziýan ýetirdigimiz bolýar. Gaterwet ýönemäne ziýanna. Indi şu koronavirus birazajyk biziň adam sanymyz köpelýänçä koronavirus sesem ýatmasyn, ýollar açylmasyn diýe. Sebäbi ýollar açylsa, aňyrdan gaýtjaklar köpeler, olaram gaterwet kösärler watandaşlar. Olaram şu çykman atýarlar da hiç kim hiç ýere koronavirus bitse egerde her kim çykjak, urşaklar, sögüşjaklar ýeneçe ýurdun içinde dam gaterwet doly adamlar şu tupandan soňam hasam erwet dolýar. Ýöne biraz koronavirus uzasa, ýenedem gidip 3-4 aý uzasa bizim adam sanymyz köpeldip şoňa görä öz planlarymyzy gurup, öz adamlarymyzy gurup şoňa görä hereket etmesek, ondan biz indi şu wagtdan ýok edip biljek däliseňiz, onda şu videoň aşagyna kommentariýa ýazyň we Halmyrad agada işini besetsin. Eger bolmajak bolsa Halmyrad agadam lütfen besedin işiňizi. Çünki ýurdun daşyna çykyp bilmezler, çykarmaýarlar. Her kim öýün satyp gaýdyp bilmeýär. Öýün satyp ýa çagasyny satyp ýa bolmasa maşgalasyny satyp gaýdyp bilmeýär. Adamlar dinni öýü çagasy maşgalasyndan başga zat galmady. Hiç kimde hiç zat galmady. Onsunam satyp gaýdyp bilmeýärler. Çünki köseýärler. Aeroportda näçe $1000 dollarlap pul berip geçjek bolsaň. Inni şu videolar köpelip adamlar zat etýänden bilip hasam beter bolarlar. Şoň üçin eger hakykatdan ayaga galjak bolsaňyz, onda menem ba diýip orta çykyň.
Yok bolmayan bolsa da ona biz halmyrada ganam ýat etmäli. Biz 5-10 sancak, 100 sancak adam bolup ine 100-nji ses meň sesimdi, 50-nji ses meň sesimdi. Ine bulam ýene bir ses meň sesim. Men 3 tane ses berip otyrkam, aňyrda ýene de bir erkek adam näçe san sesini berdi. 100 adamam der şu ýerde ses berýänler. Bary ýok bolsa 70, 60, 70 adam gaýtalap biz sesimizi berýäs. Yani eger siz hem etmejek olsaňyz biz hem ses berjekkä sebäbi bu zatlar bizim günämiz. 13 milyon halkyň başyna gelen ýekece eşek Gurban Ulynky şuňa dogry düşünün. Dogry düşünün, şoňa görä da biz hereket edelim adamlar. Öz günäňiz özüňiz boynuňyza alyň. Özüňiz batyr dälsiňiz, batyrgaý dälsiňiz. Mydama ejizleýäňiz, mydama gorkýaňyz, mydama haram ýol bilen, mut ýol bilen, bir ýeňil gazanç bilen öz günüňizi görüp başgalardan hem gowy ýaşamak isleýäňiz. Bolanok adamlar, bolanok gaýrat edin. Gaýrat edin. Edip bilmeýän bolsaňyz edip bilemzok diýip kommentariýa aşagyna ýazyň. Halkyň sesine de sesiňizi goşun, gaýrat edin sizden haýyş etýän.